Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyry baqy tarapy ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlaryny tanışdyrýany Watan Habarlary gepleşýänler. Hormatly prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň taşyrygy boýunça şu ýylyň 8-nji 9-njy ýanwaryna Türkmenistanyň wekiliýeti Iran Islamy Respublikasynyň paýtagty Tehran şäherine iş saparyna boldy. Saparyň dowamyna geçirilen gepleşiklarda Türkmeni Iran gatnaşyklarynyň möhüm ugrary ara alynıp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň wekiliýeti Tehran şäheriniň halkara howa mendiline gadarlyk alşany. Howa mendiline Türkmen wekiliýetiniň Iranyň daşary işler ministriniň ornwatary bilen duşuşy boldy. Oň dowamyna iki tarapdan gatnaşyklary ýa-da ösürmek aýratyny syýasy diplomatik hyzmatlaşyk boýunça bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýda almak bilen baglanyşykly meseleler boýunça gyzyklyma berilýän pikir alşmalar boldy. Bu gedek saparyň iki ýurduň arasyna ýol goýulan gatnaşyklaryň mundan beýlekde hemme tarapdan ösürilmegine ähmiýetli boljakdygyny anam bildirdi. Tehran şäherine bolan iş saparyň şäherlerini Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary, daşary işler ministri Meredow hem Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Serdar Berdimuhammedowyň Iran Islamy Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisi bilen duşuşy boldy. Oň dowamyna Iran lideri Iran Islamy Respublikasynyň parahaçylyk söýjülük we dürüjlük syýasatyny alyp barýan Türkmenistan gatnaşyklary mundan beýlegeme berkitmäge hem giňeltmäge ygrar bellendi. Belenşi ýaly ýurdumyň alyp barýan oňyn syýasaty Türkmenistanyň hem hormatly prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň dünýä giňişigine awraýanyň belende galmagyny şertlendirdi. Duşuň dowamyny netijeli gatnaşyklaryň möhüm uğurlaryny mundan beýlegeme işleňdirmek üçin zerur tagalaryň ediljekdigini taýdy. Hem köp asyrlyk dostluk we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny ygrar iki döwletiň netijeli Türkmeni Iran hyzmatdaşynyň mundan beýlegeme ösüriljekdigini anam bildirdi. Saparyň dowamyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary, daşary işler ministri Meredow hem Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Berdimuhammedowyň Iran Islamy Respublikasynyň birinji vitse-prezidenti Mohammed Mohber bilen duşuşy boldy. Oň dowamyna ýokary derejede geçirilen gepleşikler netijesinde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşyk gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejede çykanlygy bellendi. Duşukda taraplan söwda ykdysady medeni insanperwer urarda iki ýurduň arasyna ýol goýulan gatnaşyklaryň ykdysadyýetliňi kuwatlanmagyna bolşýary, iki döwletiň halklarynyň arasyndaky özara düşüşmek esasynda ýol goýulan hyzmatdaşlygyň ösürmegine aýratyny ähmiýeti eýedigi bellenildi. Hem gatnaşyklary beýleki ugrary boýunça ösürmek üçin oňyň mümkinçilikleri bardygy barada edildi. Saparyň dowamyna Türkmenistanyň wekiliýetiniň Iran Islamy Respublikasynyň vitse-prezidenti Mohsen Rezainyň arasyna duşuş geçirildi. Onu iki tarapdan we köp tarapdan hyzmatdaşlygyň wajyp meselleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Taraplar Türkmenistan ýani Iranyň arasynda özara anyşmak ýagdaýyndaky syýasy diplomatik we netijeli söwda gatnaşyklaryny esasan ýan hyzmatdaşlygyň ýokary derejede eýedigini belediler. Şeýle hem saparyň dowamyna Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary, daşary işler ministri Meredow hem Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Serdar Berdimuhammedowyň goňşy ýurduň Newit ministri Javad Owji bilen bolan duşukda söwda gatnaşyklaryny mundan beýlekde giňeltmek meselleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Şeýle iki ýurduň arasyny özara gatnaşyklary ösürmegi möhüm ugrary boýunça gadanylan döwlet aralarşyklaryny ýerine ýetirmek ugrary boýunça pikir alşyldy. Belenşi ýaly Newtwe gadylgamyna şeýle hem Newtwe gaýtadan işleýän senagat ýol goýan hyzmatdaşlyklary iki tarapdan gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugrary bolup durýar. Şonuň baglykda söwda ykdysady we energetika ugralaryny netijeli gatnaşyklary mundan beýlegeme işleňdirmegi wajyp diýip ataldy. Şeýle Türkmen wekiliýetiniň Iranyň ýol we şäher gurulşyk ministri bilen bolan duşugyna senagat ulag we kommunikasiýa ugralaryny aýratyny halkara we sewtara awtomobil hemde demir ýol gatnalary boýunça hyzmatdaşygy ösürmek üçin ýurt uly mümkinçilikleriň bardygy bellendi. Türkmen tarapy Iranyň söwda gatnaşyklary babatda Türkmenistan üçin esasy hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýanyny bildi. Şonu ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmeni Iran birlikdäki hökümetwara toparyň işine möhüm ornuny degişdigini ataldy. Toparyň nowatdaky 16-njy mejlisi geçen ýylyň oktyabr aýynda Tehranda geçirildi. Şeýle Türkmenistanyň wekiliýeti goňşy ýurda gurularyny iş saparyň şäherlerini Iran Islamy Respublikasynyň daşary işler ministri bilen duşuşdy. Duşuň dowamyna iki ýurduň awraýly halkara gurumlarynyň ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramatynyň şäherlerini ýol bolan netijeli hyzmatdaşlygyň ösürmegine ygrar bellendi. Şeýle hem taraplar iki ýurduň özara gyzyklyma bildirilýän ilkinji nowatda bolsa ählimu parahatçylygyň howpsuzlygyň we durnukly ösüşi üpçün edilmegine gönükdirýän ählimumy hemde sewitleýän syýasatyň möhüm ugrary boýunça garaýşlarynyň gabat gelýänini ýa-da ýakynyny kanagatlanma bilen belediler. Şunun bilen baglykda iki tarapdan söwda ykdysady we medeni insanperwer gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösürmegi hem berkitmegi möhümdigi bellendi.
Şeýlelikde Türkmenistanyň wekiliýetiniň Türkmeni Eýran gatnaşyklarynyň möhüm ular boýunça tehrana geçirilen köp sany duşuklary, netijelik tarapdan gatnaşyklary mundan welagam giňetmek üçin ägirt uly mümkinçiliklerini bardygynyň aýdyň beýany urly. Hormatly prezident Gurban Berdimuhammedow kimem Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisiniň birek ananşmak esasynda durmuşa geçirýän syýasaty netijesinde iki ýurdun arasynda gatnaşyklary din hukuklary birek hormat goýmak we hoşnýetli goňşuluk diýiplerini esasanyp häzirki döwürde sadaşykly we ukgunly ösürilýär. Garaşsyz hemişelik beýtar Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentiň parasatly ýol başlygyna alnyp barýan işleri berqarar döwletimizden bagtyrlyk döwrüne münasip ýürür bolan üstüne köre başlanyp. Munyň şeredini hepden dowamynda wakalara tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. 3 ýanwarda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Mar welaýatyny iş taparyna amallaşdyrdy. Milli liderimiziň uçury paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň Mar welaýatyna tarap uraldy. Döwlet başlarymyz uçuş wagtynda ýurdumyzda çap edilen medpuot neşirleriniň mazmuny bilen tanışdy. Günnäger senamysy boýunça Barselona bolan 2022-nji ýylyň ilkinji günlerini täze ýylyň kerwer portotlarynyň ýakly ulgamlardy, täze ul üstünlikleri besilmek üçin milli ykdysadyýetimiziň dürli podoklaryna zähmet öňürjilik artýar. Döwürleýin neşirleriň sahypalaryna ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan ötüşini, halkymyzyň beýik maksatlaryny nazarlaýan taglalaryny giňişen gurrun berýän makalalar ýerleşdirildi. Medpuot makalalaryny bellenşi ýaly, ýurdumyzyň ilaty halkyň arkadaly zamana sen öz bolşy çuňur mazmunly şygarasyna geçýän ýylda wajyp ýeňişler gadynmak uğruna öňürjilikli zähmet çekýär. Şeýle hormatly prezidentimiz uçuşyň dowamyny telefon arkaly jaň edip, ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktori Çakywa Türkmen Howa ýolları agentliginiň işini kämilleşdirmek, onuň işine dünýäniň ötün tejribesini ornaşdyrmak bilen baglanşykly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamak tapşyrdy. Biraz wagtdan döwlet başlarymyzyň uçuşlary Mar şäheriniň halkara howa menziline gondy. Bu ýerde milli liderimizi resmi adamlar garşyladylar. Şu portotda başlanan ýagyş gowlugyň nyşany urulyp, döwlet başlarymyzyň şu saparynyň kimde şu ýyl üçin meýilleşdirilen ýakly başlangyçlarynyň üstünlügi beslenjekdigini alamatlanyrdy. Hormatly prezidentimiz Mar welaýatynyň dolanyş merkeziniň howa menziliniň düküşörde TV gazyň ägir dulgorlaryna ýa bolan ýere kalkynyş gaz käne tara urdy. Hormatly prezidentimiz goşuşor belentlikden gözetmeçeli uzap gidýän sahra giňişligini synlady. Gaşpasynyň tenekar ygyllyşyn garagum sahrasyny onuň ösümlik dünýäsinde insan kalbyna oňyn täsir bolan ýakymly görnüşler emele geldi. Döwlet başlarymyz ýolagry ekrançylyk meýdanlaryny synlady. Täze ýylyň ilkinji günlerinde mövsümleýin O.Hojaniyazow işleri dowam edýän meýdanlarda eýýäm halkymyzyň rızkyl bereketi bolan ýaşyl maýsalar peýda boldy. Ýagan ýagyş ösümlikleriň ösmegine ýardam berip, bereketli hasylyň görew bolup durýar. Döwlet başlarymyzyň dikuşory ýere kalkynyş gaz käniniň ýanyna meýdança gondy. Häzirki döwürde ykdysadyýetimizi waplaşdyrmak we ösürmek, oňa täzeçil usullary sanly ulgamy giňden ornaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Durmuşa geçirilen özgörtmeler milli ykdysadyýetimiziň ýakly uğurlaryny aýratynam neft gaz senatyny toplumyny ösürmäge giň ýol açýar. Şunyň bilen maglykda ýanyş energetik toplumyny teknik we tehnologik taýdan kämilleşdirmek üçin hemme çäreler görülýär. Bolsa kalkynyş gaz känini mawy ýanyňyzy çykarmak, ýygnamak, gaýtadan işlemek hemde TV gaz uratmak ýaly işleriň awtomatlaşdyrylmagyny üpsün edýär. Bu sebitde hünärmelleriň hasaplamalarına görä ýüze çykarylan ägir dulgorlara eýe bolan TV känler, olar özleşdirmeň uğurlary bardy giňişeýin maglumat berýän çyzgylar, birnäçe statlamalaryň görnüşleri goýuldy. Çatıglardan görünüşü ýaly dünýäniň ýeri energetik döwletleriniň bir hökmüne karar edilen Türkmenistanyny iň baý uglewadorod gorlaryny netijeli ulanmagy değişdi wediýipler çetmekde. Bu podokda daşky urşa bolýan ýetirmezden 20 şöyle tatdymlar durmuşa geçirmekde. Şeýle ekologiýa taýdan arasy energiýany işlemekde. Iň öňde barjy tehnologiýalar ulanýar. Bellenşi ýaly ykdysadyýetimiziň esas podoklarynyň biri bolan ýanyş energetik toplumynyň işi ýezgiderli kämilleşdirilýär. Oňa dünýäniň ötün tejribesi, täzeçil tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Bolsa toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň şol sany gaýtadan işleýän puwdyň ötüşini hemde ýezgiderli ýokurlanmagyna giň ýol açýar. Döwlet başlarymyz görkezdilen çyzgylar täze gaz känlerini özleşdirmek bilen baglanşykly meseleleriň çözülüşi bilen tanışdy. Nyktal şeýle senagatda ýurdumyzyň TV baýlyklarynyň ulanmagy, garaşsyz döwletimiziň rowanşanmagynyň bähfidi uğrunaky işleri, milli ykdysadyýetimiziň puwtulanmagyny hemde halkymyzyň durmuş derejesiniň ýezgiderli ýokurlanmagyna ýardam eder. Şunyň bilen birlikde ýanyş energetik ulgamyny amala aşyrýan
gaýy goýum taslymlary özara bekfitli halkara hyzmatdaşlygyny hasym ösürmäge ýardam berýär. Milli liderimiz geljek ul hasaplanýan günortum mary meýdançytyny ünçekdi. Şeýlelikde ýurdumyzyň durly kunjoklaryna bolşýaly, bu sebitde gaz guýlarynyň birow işlerini täzeçil usullar arkaly çemeleşmeliler. Munyň özi tebi gazyň gorlarynyň netijeli ulanmagynyň baş şerti bolup durýar. Şonuň bilen maglykda ýaşlar we Garaköl ýataklary bilen bilelikde umum gorlary 27,4 trillion kubmetr hasaplanan galkynç gaz känini tapgyrlayan esasy uzak geljegi nazarlayan anyk taslymlar arkaly özleşdirýär diýip döwlet başdanymyz sözüni dowam etdi. Şol bir wagtyň özünde ýurdumynyň beýleki gaz känleri düýpli özleşdirilýär. Milli liderimiz iş taparynyň dowamyny Marwalatynyň şägindäki öwrüm meýdanlary bilen tanışdy. Hormat prezidentimiz bir näçe aýratynlyklardan durýan bitiwi eki ulgamy emele getirýän garagumyň ajaýyplyklaryna ýene bir gezek ünçekdi. Döwlet başdanymyzyň odalam bir näçe gedek belleşýär, Türkmen topragynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi baýdyr, hemde köp türlüler. Öz bolşly gözellik bolan garagum sähratynyň ösümlik we haýwanat dünýäsi onuň aýrylmaz bölегdir. Garagumyň giňişliklerine gözel tebigatymyzyň baýlaşmagyny bejerjilik häsiýetde ösümlikleriň köp sanyny ösüp geçýär. Ösümlikler ýurdumyzyň mallarçylygynyň ösürilmegine de möhüm orna elýär. Häzirki döwürde türkmen halkynyň dermanlyk ösümlikler bilen bejermek babatda köp asyrlyk diýipler giňişleýin öwrenilýär we iş ýüzünde işçiň peýdalanýar. Döwlet başdanymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly düýpli ilim ensiklopedik işiniň deňe bir türkmen lukmanlar üçin gymmatly gollanma öwrülmän eýsem halkara ilimi jemgyýetçiligine de ören ulukylyklanma döredeniňi tötänleýinler. Hormat prezidentimiz garagumyň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň gaýtalanmajakdygyny hemde öz bolşlugyny, sähranyň howa aýratynlyklaryny aýratyn belläp, Mehriban diýarymyzyň tebigatyna aýawly garamagyň, ekologiýa medeniýetini ýokurlandyrmagyň berurdygyny atdy. Döwlet başdanymyz daşky urşaw gormagyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň alyp barýan işiniň esasy uğurlarynyň biri bolup durýandygyny hemişe nykdaýar. Tebi urşaw milli mirasymyzyň möhüm bölegdir. Çünki ilatyň saglygy, durmuş we ekologiýa awadançylygy özara ýakyn baglanşykdyr. Türkmen halky asyrlaryň dowamyna tebigat bilen sazlaşyk ýaşapdyr. Onuň dörejülük ilhamyny alypdyr. Çopon goşunyny milli liderimizi ýolutyn etrawynyň azatlyk daýhan birleşiginiň çopony Döwran Ýalyýew mähirli garşylady. Hormat prezidentimiz çopony täze bilen utlady. Hemde onuň günnelik iş aladalary, dowurlaryň gyşdyrylşy we öňde boljak owluk gowy mewsim bilen baglanşykly işler netijeli iş alyp barmak üçin döredilýän şertler bilen gyzyklandy. Çopon arkada prezidentimizi garşylamaň öz üçin uly hormat dugnaýdy. Milli liderimiziň şah adamynyň bu ýaýlalara nur bereket getirendigini, sähra giňişliklerini siňin ýagyn ýagyp meýdan ösümliklerini oňun täsir edendigini, munyň bolsa dowurlaryň göwnüjay gyşdyrylmagyny aýratyn ähmiýetligini nykdy. Töwretdeşlikde çopon hemme tarapdan edýän aladalar üçin milli liderimize ýene bir gezek tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Şol aladalary mallarlar ihlasy zekme çekip, ýurdumyzy azyk bolşylygynyň döredilmegine münasip goşunt goşmak bilen jogap berýärler. Türkmen halkynyň bu puwduň ösürmek bilen baglanşykly köp asyrlyk diýipler bar. Mallarçylygyň puwtlandyrylmagy, onuň mümkinçilikleriniň artdyrylmagy hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen ýagrandyrlan. Ýurdumyzyň O.Hojaniyazow toplumyny düýpli özgörtmek strategiýasynyň esasy ugur bolup durýar. Şunu onuň köp ugurly esasy ösdürmegine, ilimi çemeleşmeleri, hojalygy ýöretmegiň täzeçil usullarynyň, döwrwap tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagyna aýratyn üns berilýär. Ýurdumyzda O.Hojalyk önümlerini önürjilerini hemme tarapdan gollaw berilýär. Soňky ýyllarda welaýatlarda iri mallarçylyk we goşçuluk toplumlar gurulýar, hemde gurulýar. Bu urda alınıp barýan işlerim dowam edýär. Hormat prezidentimiziň hemişe belleşýäli, döwletimiz mundan beýlägen mallarçylyk puwdugynyň ösdürmegine we onuň ýurdumyzy azyk bolşylygynyň düşündirmegine, eşerki bazaryň ýokar hilli, durly görnüşli et süýt önümler bilen doldurylmagyna münasip goşunt goşýan zähmetkeşlerine hemme tarapdan gollaw berer. Çopona döwlet başdanymyzyň adynyň sowat goşurly. Soňra hormat prezidentimiz çopona işini üstünlük maşgala awadançylygyny ardy edip, bu ýerden düküşordy marşa karna tarap uğrally. 4-nji ýanwarda Marwalatyny hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow saparyň jemlerini başlanan iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň ýanyç energetik toplumyna gödäwçilik edýän ornmasary Abdurrahmanow, neft kombinaty idaralarynyň şeride ýanyç energetik toplumynyň Marwalaty boýunça urduş düzümleriniň ýolbaşlary bu sebäpden kiýäki gatnaşdylar. İş maslahatynyň dowamyna ýurdumyzyň neft kombinatyny mundan beýlegem ösürmeň, Marwalatyna bar bolan känlerde gazyň çykaryşyny artdyrmaň, şeride Türkmenistanyň dünýäniň energetik bazarlaryny eýleýän orny puwtlandyrmaň meselelerini garaly. Milli liderimiz dünýäniň öňde barjy we iri energetik döwletleriniň hataryna ýerýän ýurdumyzda ykdysadyýetyň beýlek puwdoklary bilen birlikde neft gaz puwdugynyň ösürilmegine
Oňa kädirki zaman ösen tejribesiniň ilmin gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini belledi we urduş düzümleriň ýolbaşçylarynyň hatabatlaryny diňledi. Hatabatlarda tebii gazyň çykaryşynyň möşgülerini artdyrmak, bar bolan guýularyň önüm merjiligini ýoklandyrmak, hemde kädirki zamanyň tehnologiýalaryny ulanma arkaly täze kenler ödüşdirmek boýunça bellilen işleriň alınıp barylýany barada maglumatlar berildi. Şol bir wagtyň özünde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen alınıp barylýan işler bilelikdäki maýa goýum tatlamalaryny üstünlükli durmuşa geçirmek, ýer kalkynış gaz käni özleşdirmeň esasy ulary bardy aýdyldy. Döwlet başdanymyz bu urdu ilmin gazananlarynyň netijeli özleşdirilmegine möhüm orun degişdigini belläp, ýoly goýulýan hyzmatlaryň ilmi taýdan esaslandyrylmagyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz milli iqtisadiýetimizi döwrwaplaşdyrmak we ösdürmek, sany ulgama geçirmek, ýokary tehnologiýaly senat önümçiliklerini döretmek uğruna giň gerimli maksatnamalaryň durmuşy geçirilýändigini aýdyp, amala aşyrylýan özgertmeleriň gyzyklanma berýän ýurtlar bilen özara bekfetli hyzmatdaşlyk giň etmek üçin oňyn mümkinçilikler açýanyny belledi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda neft gaz toplumyny köp miktarda maýa goýumlaryny gönükdirilýändigini, şol serişdeleriň pudugy ösdürmekde neft gaz kärhanlaryny zerur enjamlar bilen üpçün etmekde, geologiýa gözlegi, burov täze kenleri, fenat adyny özleşdirmekde aýratyn ähmiýetligini çekdi. Şeýlelikde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürme arkaly giň gerimli taslamalar durmuşy geçirilýär. Neft gaz ýataklarynyň önürjiligini ýoklandyrmak, geljek uly täze uglewadrot kenlerini gözläp tapmak we ýüze çykarmak, olary ilmi esasy özleşdirmeň hasabyna gazylyp alynýan tebii serişdeleriň mukdaryny artdyrmak, hemde önümçilige sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen bagly wezipeler üstünlükli ýerine ýetirilýär. Neft we gaz baý gorlary bolan guýulary fenat adyny özleşdirmek maksady bilen meýdançylarda sanly ulgamy ulanma arkaly degişli barlyk işler alınıp barylýar. Neft gaz fenatyny maýa goýum serişdelerini çekmek, bu urda öňde barjy hataplanýan halkara tejribesini işçiň öwrenmek, täzeçil usullary ýergiderli ulanmak hemde urduş hyzmatlary ýerine ýetirmek meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda iqtisadiýety diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, oňa innowasion häsiýet bermek, neft gaz fenatyny sanly ulgamy işçiňleşdirmek boýunça giň gerimli özgertmeler amala aşyrylýar. Bu bolsa guýularyň önüm merjiligini ýoklandyrmak bilen bir hatardy. Galkynış gaz känini alınıp barylýan işleriň netijeli kätete ýa bolmagyny şertlendirýär. Soňra Mary welatynyň häkimi ilki bilen täze ýylyň maşynyny iş taparyny Mary welatynyň maşyny hemde owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen tanışanlygy, hormat prezidentimiň sakawatlyk adamynyň nur bereket bilen utgoşýanlygy üçin milli liderimiz Mary welatynyň tutuş ilatynyň adynyň hoşallyk bildirdi. Häkim döwlet başdanymyzyň tapşyryklaryndan uralyp, welatda paxtadan alynýan hasylyň mukdaryny artdyrma arkaly, gowaşa ekilýän meýdan azatlygyň hasabyna ýer almanyň gök we bakça ekinleriniň ösdürilip ýetişdirilmeginiň meýilleşdirilendigini aýtdy. Şunun bilen maglykda welatda ösdürilýän gök we bakça ekinleriniň önümçiligi, mallarçylyk önümleriniň möçbeleri artdyrylar. Hormat prezidentimiz tebitleri ösdürmek boýunça kabul edilýän maksatnamalaryň üstünlükli ýerine ýetirme uğruna döwletimiziň kemişi alada etjekdigini aýtdy. Soňra döwlet başdanymyz ýygnananlar bilen goşuşyp bu ýerden dikçordy Lewap welatynyň çäğine ýerleşýän Malay gaz käni tara urdy. Milli liderimiz uçuşyň dowamyny Türkmen topragynyň ajaýyplyklaryny, sehra giňişliklerini synlady. Dowrlar üçin amatly öýre meýdanlar hasaplanýan Garagum sehrasynyň gyrşky portotlaryny utgoşkly täsirlik duýulýar. Aýratynam sehra giňişligi siňin ýagan ýagyşdan soň hasam gözel görnýär. Asmanyň inen nur berekediň ýylyň bu passyny ekrançylyk meýdanlary üçin hasam ýakymlydygyny bellemeli. Biraz wagtdan milli liderimiziň dikçory Malay gaz käniniň ýanyna meýdança gondy. Hormat prezidentimiz bu ýerde ýurdumyzy neft gaz senatyny 2030-njy ýyla çenli ösdürmek maksatnamasyny kepkitlenen wezipeleri ýerine ýetirmek, Malay gaz känini döwrwaplaşdyrmak, onuň ölümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak bilen bagly meseleler boýunça maslahat geçirdi. Belenşiýal Mary we Lewap welatylarynyň şäherlerini täze ýüze çykarylan meýdançalarda ýegerdilmiş ýerde gaz gorlarynyň bardygy saklanýar. Şeýlede Türkmen topragynyň gümmez gatlygyndan alynýan tebii gaz ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýän ekologiýa taýdan iň arasy gaz hökmüni iqrar edildi. Bu bolsa dünýä bazarlaryna Türkmen tebii gazyna bolan gyzyklanmalaryň ýokgorlanmagyny şertlendirýär. Milli liderimiz täze ýüze çykarylan gaz meýdançalarynyň senat adyny özleşdirmek netijesinde ýurdumyzyň gaz gorlarynyň mukdarynyň 126 milliard kubmetr artmagynyň gowançly ýagdaýdygyny belledi. Döwlet başdanymyz Türkmen topragynyň bereketi hasaplanýan tebii gazyň gaýtadan işlenmegini
netijesinde ondan hojalyk bu guruluş haritlerinin köp görnüşlerinin önümçülüğünü giňden ulanýanyny beledi. Tebigadan alýan polietilen, polipropilen durly görnüşli önümler taýýarlamakda. Haly we dökün önümçülüğünü, şeýle-de ekologiýa taýdan arasy awtologiýa ýanygyjynyň önümçülüğünü giňden ulanýanyny nazara alındy. Türkmen tebigadynyň ören gymmatly we senagat önümçülüğünü ähmiýetli çeýmal bolup durýanyny görkezýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumynyň öňünde 3 esasy wezipäniň durýanyny, olaryň neft gaz pudugyny senatlaşdyrmakdan, içerki sarpejleri degişli önüm bilen üpçünetmekden, hem de eksport mümkinçiliklerini arttırmakdan ibaratdygyny inşekdi. Şonuň bilen maglykda pudugy häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň ornaşdyrmagyny, ilm mabatda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylygy beledi we bu wagtda degişli ýol başlary anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiz Türkmen topragyny tebigatyň baý gorlarynyň bardygyny, onun adamzadyň abadan durmuşynyň bähwidini ulanmagynyň ýurdumyzda amalanşylýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarnyň biri bolup durýanyny beledi. Soňra döwlet başçylygymyz awtologda bu ýerden garawum sähratynyň jümmüşine tarap ýol düşdi. Ýylyň bu pastyna garawum sähratyny özboşluk bar. Siňin ýaşy edilen sähranyň ösümlik dünýäsinde özüne çekijilik duýulýar. Özboşly ek ulgamly garawum sähratyny aýawly çemeleşmek, onuň şeýeklerine sähra haýwanlar üçin ekologiýa nukdaý nazaryndan amatly şertler döretmek, mallarçylyk hem de düýedarçylyk ösdürmäge de ýardam berýär diýip milli liderimiz bellädi. Hem de şonuň bilen bir hatarda ekologiýa syýasatçylygyny kemale getirmek üçin hem mümkinçilikleriň artýanyny nykdy. Hormatly prezidentimiz ýolugry düýe sürüsiniň ýanyna saklandy. Lewap ulatynyň saýat etrawynyň ýeňiş daýhan birleşiginiň düýe çopony Aýmrat Paşykow milli liderimizi gadyrly garşylady. Hormatly prezidentimiz düýe çoponyň işi, mallarynyň öýre meýdanlarynyň ýagdaýy hem de çoponyň maşgala durmuşy bilen gyzyklandy. Düýe çopony kärini usulyny işleýänligini, onuň ören bähwitligini gowunç bilen aýtdy. Hem de ähli owy hojalyk işgärleri şol sanly mallarlar üçin döwlet tarapyndan ýeňillikli şertler dördülýänigini aýratyn belledi we munyň üçin döwlet başçylygyna hoşallyk bildirdi. Milli liderimiz düýe maly, dünýe maly diýen paýhasty jümläni dördün halkymyzyň düýe malyny aýratyn gadyr goýýanyny belledi. Döwlet başçylygymyz düýe ýüňüniň, süýdüniň, şaharynyň insan saglygy üçin tenekardygynyň ilmi esasy suwd edilendigini görünmerdi. Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly düýeler taryhynyň dowamyny, insanyň ýakyn sirdaşyna öwrülipdir. Asırlaryň dowamyny döwürleriň we nesilleriň ara baglanşy bolan gadymy beýik ipekýonyň urwanyşy gatnan sewda kerwelleriniň kataryna köp sany düýeler, şol sany arwany düýeler bolupdyr. Düýe çopony düýedarçylykdan döwlet tapanlygyny, maşgal agdalar bolup bagtyar durmuşyň közerini görüp ýaşaýanlyklaryny uly buýsanç bilen aýtdy we şonuň bilen maglykda milli liderimiz hoşallyk bildirdi. Çopony döwlet başçylygymyzyň adynan sowat gowşurly. Hormatly prezidentimiz düýe çoponyny ören hormatly käriniň bardygyny aýdyp, oňa mundan beýlegem uly ardy ötdi we bu ýerden ugrady. Soňra döwlet başçylygymyz Dikuşorda Türkmenawa şäherine tarap ugraldy. 5-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz Urwan Berdimuhammedow Lewap ulatyna uralan saparyň jemlerine maşynyň iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň maşgynyň ornmafary Abdurrahmanow, ýanyş energetik toplumynyň ýol başlary hem de kunärmenleri Türkmenistan bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edýän Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň wekilleri hem de Lewap ulatynyň häkimi gatnaşdylar. Ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumynyň düzümleriniň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek, pudugy häzirki zaman ilminiň gazananlaryny ornaşdyrmak, bu urdu halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň neft gaz senatyny ösdürmek 2030-njy ýyla çyn döwür üçin maksatnamasyny keskitenen wezipler üstünlükli ýerine ýetirmek möhümdigini çekip, maksatnamada esasy 3 urun keskitlenenligini belledi. Olar toplumy senatlaşdyrmakdan, ýagny täze neft gaz kenlerini tapmakdan we olary taýdan özleşdirmekden ibaretdir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ilatynyň we täze ýaşaýyş toplumlarynyň artýanyny nazara alyp, içerki sarpejleri degişli önümler bilen dol üpçün etmek, şeýle-de neft gaz senatynyň eksport kuwatlyklaryny artdyrmak maksatnamanyň esasy urlar bolup durýar. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň dowamyny hut şu urlaryň aralyp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy we bu maslahada hormatly mehmanlaryň, ýagny ýurdumyzyň ozullan gelýän hyzmatdaşy Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň ýol başlaryny gatnaşýanyny, olaryň pikirleriniň diňlenjekdigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzda durmuşy geçirýän oňyn energetik siýasaty netijesinde milli ykdysadyýetimiziň neft gaz pudugynyň faollaşyk ötüş ýoluny düşündigini bellädi. Täze baý gurulary bolan kenler açylyp ulanma berilýär. Neft gaz önümlerini gaýtadan işleýän kuwatlyklar dördülýär. Şol bir wagtyň özünde halkary ähmiýet taslamlar amala aşyrýar diýip milli liderimiz belledi.
Hormat prezidentimiz neft gaz puduğun östürmeň, şol sany gazylyp alýan tebigy çyg mal önümleriniň möçberlerini, hemde nefti we gazy gaýtsyny işlemeň arkaly öndürilýän önümleriň görnüşlerini we mukdaryny artdyrmaň hasabyna östürmeň möhüm wedipleriň berdigini nykdy. Hemde bu wagtda birnäçe tawşyklar berdi. Ýurdumyň durly künjeklerini şol sany lewap ulatynyň çäginde bar bolan känlerden alýan tebigy gazyň mukdaryny artdyrmak, puduğun gaýtsyny işleýän senatyny östürmek, oňa kädirklamanyň täzeçil tehnologiýalaryny sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler bardy giňişleýin maglumatlar berildi. Şol bir wagtyň özüne hereket edýän goýularyň önüm berişini ýokarlandyrmak hemde öňdewarjy tehnologiýalar ulanma arkaly täze goýulary öldürmek boýunça toplumdaň işler alınıp barlýar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly taryh üçin uzak bolmadyk döwrüň içinde Türkmen TV gadyny dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýoly bilen çykarmak boýunça ägirdil işler amala aşyrly. Häzirki döwürde bu hyzmatdaşlyk oýlanşykly işçiň we makfada okulanlyp barlýar. Bu orada dünýäniň birnäçe döwletleri we iri kompaniýalary bilen netijeli işler ýoly goýulýar. Şunuň bilen maglykda pursatdan peýdalanyp hormat prezidentimiz Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Jenap Sizinpini iki taraply gatnaşyklar berkitmäge, hususan ýurtlarymyzyň arasynda energetik ulgamyny hyzmatdaşlyk ötürmäge goşýan uly şahsy goşundy üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Hormat prezidentimiz diňe malay ýatagyny näle beýleki gaz ýataklaryny düýpli öldürmek işlerini satlandyrmalygyny, bu orada äkli virus şertleriň mundan beýlegem döredilejekdigini bellädi. Döwlet başlarymyz diversifikasiýa ýoly bilen uglevodoros süreçlerini öldürmekde Hytaýyň milli neft gaz korporasiýalarynyň Türkmenistanyň wekilleriniň hem uly goşundynyň bardygyny ýetdi. Hormat prezidentimiz bu barada aýdyp, korporasiýanyň Türkmenistanyň şahhamçatynyň baş direktori Çen Huayluny söz berdi. Ol hormat prezidentimiz täze ýyl bilen mähirli utlap, pek arzuwlaryny aýtmak bilen 2003-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň işleýändigini, hemde Türkmen Hytaý neft gaz hyzmatdaşlygynyň täze eýýamynyň başlanmagynyň şaýady bolandygyny öňçekdi. Hasabatyň çäklerini ýokary derejede gazyrylan möhüm ulaşyklar durmuşy geçirmek maksady bilen Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň we Türkmeniň döwlet konserniň äkli virus şäherleri amala aşyrandygyny, taraplaryň bu orada birnäçe netijeli gepleşikler geçirendigi, ýakyn wagtda gepleşikleriň täze tapgyryna başlanyp, hyzmatdaşlyk giňetmek hemde TV gazyň sewdasyny ýokarlandyrmak baradaky baş maksady ýetmek orduny virus şäherleriň görüljekdigi bellenildi. Şunun bilen maglykda ol Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň odaly baglaşylan ulaşyklar durmuşy geçirmek mundan beýlegem dowam etjekdigini, şol bir wagtyň özüne Türkmenistan bilen neft gaz ulgamyny alınıp barlayan iki taraply hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy maksady edilýändigini anynyrdy. Hormat prezidentimiz Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň wekiline mundan beýlegem Türkmenistany alyp barýan işlerini ösdürlükler ardy etdi. Soňra milli liderimiz lewap ulatynyň häkimi Aman Ýeliýew söz berdi. Häkim ilki bilen täze ýylyň ilkinji günlerinde iş tapary bilen lewap ulatyna gelendigi, hemde bu ýerde alınıp barlayan işleriň barşy bilen tanşanlygy, hormat prezidentimiň sahawatly gadamynyň asmandan inýän nur bereket bolup utgoşýany üçin milli liderimiz welaýatyň äkli halkynyň adynyň hoşallyk bildirdi. Welaýatda döwlet başlarymyzyň tawşyryklarynyň uranlyp, paýtadan alynýan hasylyň mukdaryny artdyrma arkaly gowaça ekilýän meýdany azaltmak hemde seçkiçilik işini kämilleşdirmeň hasabyna yer almanyň gök we bakça ekilleriniň hasyrlygyny artdyrmaň meýilleşdirilýändigi habar berildi. Şeýle mallarçylyk önümlerini önlürsem artdyrlar. Hormat prezidentimiz hasabat dinläp sebitleri ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalar üstünlükli ýerine ýetirmeň döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan möhüm urlarynyň biri bolup durýanyny nykdy. Milli liderimiz iş maslahatynyň ahyryny maslahat atnaşlarynyň ählisini, berk jan saglygyny, uzak ömür, maşgala bagtyarlygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösmeginiň hatyrysyny alyp barýan işlerini uly üstünlükler ardy etdi. Soňra hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Türkmen Hawa şäheriniň howa menziline baryp, ol ýerden paýtagtymyza urady. 6-njy ýanwarda hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan naşyr we dowluk ýaly ilçisi Siýan Naçyny kabul etdi. Bu Türkmenistan bilen Hytaýyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli gutlaw hatyny uşurdy. Şeýle milli liderimiz Pekine geçiriljek. 24-nji Gaşky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmaga resmi diplomatik çakylyk haty uşurly. Hormat prezidentimiz dowlukly döwletiň başlygyny ingow arzuwlaryny aýtdy we ony Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli ilşä gutlaw hatyny uşurdy. Çakylyk hatyny hususan Hytaý tarapy 2022-nji ýylyň 4-nji 20-nji fevral aralygynda Pekinde Gaşky Olimpiýa oýunlaryny geçirer. Hytaý bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýokary derejesini we iki ýurdun döwlet başçylarynyň arasyndaky gatnaşyklaryň dostlukly häsiýetde ýedigini nazara almak bilen Hytaý tarapy Türkmenistanyň hormat prezidentini
Cenap Gurbanguly Melkulewich Berdimuhammedow Gırşky Olimpiya oýunlarynyň Pekin'e geçiriljek açylış tabryna gatnaşmaga çagyrýar diýip bellenýär. Döwlet başçylygy dostlukly ýurt bilen gatnaşyklaryň ýetgiderli berkidilýändigini bellep, onuň Türkmenistanyň daşary siýasatynyň möhüm uğurdugyny ünçekdi. Hytaý biziň dostumyzdyr, ygtybarly hyzmatdaşymyzdyr. Duşuň dowamyny iki ýurdun köp ýyllaryň dowamyny ykdysadytyň esas budaklaryny şol sany energetikada, ulaw we kommunikasiýa, dokmak hemde himiýa senaty ýaly möhüm uğurlardy. Üstünlükli hyzmatdaşlyk edýändigini nykdaldy. 6 ýanwarda hormat prezidentimiň Gurbanguly Berdimuhammedow Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň ýurdumyzdaky wekilhanasynyň wezipä täze bellenen başlygy Muhammed Fayazyny kabul etdi. Ol milli liderimize inanç hatyny gowşurdy. Ýeri halkara guramasynyň wekili duşmaga dördülen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, döwlet başçylygymyza Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň ýerine ýetiriji direktori Catherine Russell'yň salamyny we iňgow arzuwlaryny ýetirdi. Hemde gadnanyň Türkmenistan bilen däp bolan netijeli gatnaşyklary mundan beýlegim ösürmäge uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Duşuň dowamyny milli liderimiz we Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň wekilhanasynyň başlygy köp ýyllyk iki tarapdan gatnaşyklaryň ileri tutulýan uğurlary hemde umumy maksatlary we wezipeler bilen maglykdy. Hyzmatdaşlyk mundan beýlegim ösürmek barada pikir açdylar. Bu wagtda çağılaryň hukuklaryny amala aşyrmak boýunça hereketleriň milli meýilnamasyndan uğralýar. Bu meýilnama ýurdumyň hemde durnukly üçin eklemumy behwitlerine laýyk gelýär. Ýurdumyň 2018-2022 ýyllar üçin Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň ýerine ýetiriji geňeşiniň agzalygyna saýlanmagy bilen baglykda hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirilendigi bellenildi. Ýurdumyzda lukmançylyk, diplomatiýa we wagtda gatnaşyklary ösdürmek işini, adamlaryň saglygyny goramak ulgamyny netijeli çözgütler işläp taýýarlamakda, howply keseleriň öňüni almakda we olara garşy görüşmek boýunça ilmi maglumatlar alşmakda uly tejribe toplady. Hormat prezidentimiz häzirki döwür jemgyýetiniň durmuşyny sany tehnologiýalaryň artýan ähmiýeti ýedigini bellep, onuň milli bilim ulgamyna giňden ornaşdyrylýandygyny nykdady. 7 ýanwarda hormat prezidentimiň Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň täze ýyllaky ilkinji mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hemde bir näçe resmi namalaryň tasdamlaryny garaldy. Döwlet başçylygy mejlisiň gün tertibine geçip, Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol milli kanunçylygy mundan beýlegem kämilleşdirmek, döwletimiziň hukuk we demokratik esatlaryny putulandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew diýarymyzyň halk hojalyk toplumynyň ähli pudoklaryny ýetgiderli ösürmek, durmuş uğurly döwlet siýasatyny üstünlükli amala aşyrmak maksady bilen ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça mejlis, ministrlikler we pudoklaryň dolanýyş edarlary önümçülük ýarhanlaryň hemde ilmi edarlaryň hünärmenleri bilen bilelikde geçirilýän toplumdan işler barada maglumat berdi. Hormat prezidentimiz kanunçy garşylyk işini mundan beýlegem häzirki döwürde döwlet ötüşiniň ileri tutulýan uğurlaryny hemde halkara hukugynyň umum ikrardylan kadaryny nazara almak bilen alınıp barmagyň möhümdigini ünçekdi. Milli liderimiz milli ykdysadyýetimiň ähli pudoklaryny depkinli ösdürmegi umuman türkmen jemgyýetiniň durmuşynyň bekbitlerine kanunçylyk binýadyny mundan beýlegem kämilleşdirmek berurdugyny aýtdy. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hatawatlary orun berildi. Milli liderimiz döwlet maksatnamalarynyň durmuşy geçirilişiniň barşyny gözegçilikde saklamak, döwrüň ýagdaýlaryny sanly ykdysadiyetiň kemale getirilişini, şeýle bu ulgamda hereket edýän halkara ölçegleri gözüňde tutup, orta möhletli geljek üçin pudoklar ösdürmek meýilnamalaryna düze düşleri giýirmek berurdugyny ünçekdi. Hormat prezidentimiz ýanyş energetik toplumynyň milli ykdysadyýetimiň möhüm uğurlarynyň berdigini nykdady. Milli liderimiz watanymyzyň ýeri neft gat kenlerini ýedigini nazarda tutanyňda, ýurdumyzda ýanyş energetik toplumyny mundan beýlegem ösdürmek üçin hemme şertleriň dördülmeligini nykdady. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda o final toplumyny döwrüwatlaşdyrmagy aýratyn ähmiýet berilýändigini nykdady. Hormat prezidentimiz mögümleýin O.Hojaniyazow işlerini geçirmek, öňde barjy tehnologiýalary we ilmiň gazananlaryny ornaşdyrmak, topragyň hasyrlygyny ýoklandyrmak, suw serişdelerini rejeli ulanmak bilen baglanşykly birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistana ýurdumyzyň sarpejlerini daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümler bilen dol üpsün etmek ukuyply, kuwatly önümçilik binýadyny döretmek wajypdygyny çekdi. Milli liderimiz daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň önürüşini artdyrmak siýasaty bilen baglykda ýurdumyzyň senatynyň kuwatyny ýetgiderli putulandyrmak, hemde daşary ýurtlaryň haritlary bilen bätleşige ukuyply, ýokary hilli gurulşyk serişçileriniň önümçiliginiň artdyrylmagynyň ähmiýetini nykdap, birnäçe anyk tawşyryklary şol sanly bu işe döwleti daxylsyz ulgamyň wekillerini işçiň çekmek boýunça görkezmeler berdi.
Hormatly prezidentimiz Özbegistan bilen hyzmatdaşlygy onuň geljegi we häzirki mümkinçilikleri hemde iki dogonluk halkyň arasyndaky taryh gatnaşyklary nazara alynıp, möhüm ähmiýet berilýändigini tap. İki döwletiň arasynda şirket ýaka sewdasyny ýol goýmak bardak teklifi makullady. Hemde bellinen meýilnamalaryň ýerine ýetirilişini gözegçilikde saklama taşyrdy. Hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň taryhy, medeni mirasyny haf düýpli öwrenilmegini we aýawlyk goranyp saklanmagyna, hemde ýaş nesle geçirilmegine ýardam berýän ilymy barlyklaryň izgiderli dowam etdirilmeginiň möhümdigini notady. Ene mamalarymyzyň dokan nepis haly göllerini türkmen durmuşynyň ähli ugurlary beýan edilýär. Hormatly prezidentimiz türkmen alawaýynyň wasfyny ýetirýän maglumatlary giňden wagt etmek maksady bilen bu wagtda wekilçilikli halkara maslahatynyň geçirilmeginiň maksadyna laýyk boljakdygyny çekip, degişli ýolbaşlara onuň dowamyny arheologiýa tapynlary, şeýle-de türkmen alawaýynyň keşfi şekillendirilýän hallaryň we hal önümleriniň nagşlary hemde gölleri bilen jemgyýetçiligi tanışdyrmak barada birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz parahatçylyk we awadançylyk alamatlandyrýan sport oýuny 2024-nji ýylda Parisde geçiriljek Tomusk Olimpiýa we Paralimpiýa oýunlaryna akşam taýýarlyk görmegiň berurdygyny notady. Şunuň bilen maglykda ýurdumyzda sporty ösürmek boýunça geçirilen işleriň wajypdygy bellenli. Häzirki döwrüň şertlerine laýyklykda sport parahatçylygyň ilçisi hemde halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurdur. Innovasion ötüş ýoluna düşen ýurdumyz döwrüň talaplaryna laýyklykda ören wajyp wezipeler özüňi goýýar. Şolaryň hataryny öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny işçiň ornaşdyrmak we kiber howpsuzlygyny üçin etmek wezipeler bar. Milli liderimiz halkara elektr ara gatnaşyk birleşigi bilen özara bekletli hyzmatdaşlygyndan beýlegim ösdürmek boýunça beýan edilen teklipler makullap, bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamyň mümkinçiligini giňden ulanmak hemde ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak öňde barjy häzirki zaman programmalaryny ornaşdyrmak berurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy hemde bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz aviasiýanyň dolanýyş ulgamyna häzirki zaman usullaryny, menejmenti giňden ornaşdyrmak bardak meselelerini çekdi. Munyň öňde häzirki döwrüň anyk ýagdaýlary bilen şertlenendir. Hemde öňde goýulan wezipeler wagtda döwlet tüzümleriniň işini mundan beýlegim kämilleşdirmegiň möhüm ugurdur. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň mejlisiniň jemin jemläp, hökümetiň agdalarynyň ünsini olaryň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipeler çekdi. Milli liderimiz fevral aýynyň başyny halk maslahatynyň nowatdan naşar mejlisini geçirmegi teklip etdi. Meclise gelecek 30 ýylda ýurdumyzda ösdürmek maksatnamasyny ferretmeli we ony tasdiklamaly. Şeýle 2021-nji ýylda alınıp barylýan işleriň jemlerini jemläp, şu ýyl üçin wezipeler kesgitlemeli, hormatly prezidentimiz nykdy. Şeýle milli liderimiz hökümetiň ähli agdalaryny halk maslahatynyň bu mejlisine gowy taýýarlyk görmegi taşyrdy. Mejlise döwlet turmuşynyň beýleki möhüm meselelerini garaly we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimizin il ýurt bekfetli özgörtmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänigini aşkar etdi. Türkmen O.Hojaniyazow Üniversitetinde eli hünäri ýyly gederatda dörejilik bäýatşy geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan elan edilen bäýatşykda talip gaýdar halkymyzyň milli mirasyny hem maddi gymmatlyklaryny gorap saklamak, olary wagt etmek, hem geljek nesillerine ýetirmek boýunça özleriniň ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Türkmen O.Hojaniyazow Üniversitetine talip gaýdarynyň arasynda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaş nesli milli gymmatlyklarynyň esasyny terbiýelemek, talip ýaşlaryň tebigy zekinlerini hem el hünär başarnyklaryny ýüze çykarmak, ene mamalarymyzyň nesilden nesile geçirip, sünnäläp sunugat derejesine ýetiren el işleriniň görnüşlerini ýaşlaryň arasynda giňden wagt etmek maksady bilen geçirilen el hünäri ilge zaratly bäsişik, turuw başdan ýokary ruhulentlige dessenni. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaşlary müňýyllyklaryň dowamyna halkymyz tarapyndan döredilen milli ruhy gymmatlyklaryň esasyny terbiýelemek, watanymyzyň ýeten derejesine buýsanýan, jemgyýete wepaly, zähmet söýür, alymly bilimli, ýurdumyzyň hemme tarapyn ösüşine münasip goşunt goşýan kämil nesilleri kemale getirmek, hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň möhüm ugurdur. Bäsişikde talip gaýdar hormatly prezidentimiziň jowhar paýgasyndan dören nusgaly kitaplaryndan ugur alyp, türkmen halkynyň müňýyllyklarydan gözyaşalyk gaýdýan milli mirasyny hem maddi gymmatlyklaryny gorap saklamak, olary wagt etmek, şeýle-de geljek nesillerine ýetirmek, türkmen senetçiliginiň kämil sunugat derejesine urulan haly dokamagyň, keçe basmagyň, keşde gaýmagyň, ösümliklerden boýoglar almagyň, göni, ýüňi gaýtadan işlemegiň, öz boşluk usullaryny, däplerini, şeýle-de tilsimlerini öz çykyşlaryna görkezdiler.
Şeýle-de bäse şoň dowamyny uniwersitetiň talip gyzlary halk döredijliginiň bir näçe görnüşlerinden, ýagny läleler, üme, halk aýdymlaryny, şeýle-de nusgawy aýdymlar ýerine ýetirdiler. Türkmen O.Hojaniyazow Uniwersitetining professor mugallimleri we talip ýaşlary hormatly prezidentimize okumagy, öwrenmäge, döretmäge, işlemäge, milli dep desturlarymyz, senetçiligimiz bilen giňden meşgullanmagy we dowam etmäge döredip berýän biýmeçler mümkinçilikleri üçin özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Günnelik durmuşymyzda giňden peýdalanýan gurama düşekleri, dürli görnüşli, dürli ölçegde taýýarlanýan ýorgan düşekleri ýaly milli el işlerini türkmen gelini gyzlary uly usatlyk bilen ýerine ýetirip gelýärler. Häzirki wagtda bu milli el işler taýýarlamakda Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Mary vilayatyny ýol öten etrap dinanlar bölümleriniň işiň agzalary, etrabyň medeniýet bölüminiň zähmet söýür bagtyar dinanlary ahlatly zähmet çekip öz munasyp goşuntylaryny goşýarlar. Çeperelli dinanlar gurama we ýorgan düşekleriniň çäýnik batyrylýanlygyň dürli görnüşlerini taýýarlamakda edilýän işleri, şeýle-de ara jörmek ýaly el işlerini usatlyk bilen ýerine ýetirip, ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde, ýene mamalarymyzdan galan ýol ýörelgeleri dikeltmekde asylly işleri durmuşa geçirýärler. Eli hünärli dinanlar bu arzaly hünäri höwes bilen ýerine ýetirip, el işlerini döwrewap bejermekde, täze nusgalary halka ýetirmekde tutan ýerli işleri durmuşa geçirýärler. Ene mamalarymyz özleriniň zehin dürüjüliginden, okuy başarnyklaryna döreden el işleri bilen özüni we öýüni kemsiz bedäpdirler. Häzirki wagtda dinanlaryň zehin dürüjüligi okuy başarnyklaryna döreden bu milli el işleri dörli maksatlar üçin giňden peýdalanýar. Bugünkü günne sarpasy belente tutulýan bagtyar dinanlar halkymyzyň baý geçmiş taryhyna öçmejek ýyzgalyran milli gymmatlyklarymy hemme taraplaryň öwrenip, dünýä ýüzünde dawralandyrmakda döwlet ähmiýetli işleri durmuşymyza urnaşdyrýan gahrman arkadaşymyza alkyşly sözlerini beýan edýärler. Hormatly ýaşar, häzir bolsa gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik eziýetler. Hormatly ýaşlar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň uly çylla döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňini bolsa ýanwar aýynyň 10-ndan ýanwar aýynyň 16-syna çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumuz çayını gün vatardan pes basışlı çayıl hava akımının ayrılaşma netijesinde diyarımın ähli welaýatlaryna başga şäkerini ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de hawanın gecek temperaturalarının hepdeniň dowamyna durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy. Yurdumyzyň Balkan welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji yarımyny ýagşy ýagar. Günogordan demirat gün vatary ornuny ötgeden tezligi sekundda 9-14-den 17-16 metr ýetýän şemalyň smogyny hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 10-15 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 6-17 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarymyň Ahal welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji yarymyny ýagşy ýagar. Günogordan demirat gün vatary ornuny ötgeden tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň smogyny hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 0-5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 14 gradusga çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji yarymyny ýagşy ýagar. Gün ortagyna demirat gün vatary ornuny ötgeden tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şemalyň smogyny hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 15 gradusga çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarymyň Ýap welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji yarymyny ýagşy ýagar. Demirat günogordan gün ortagyna ornuny ötgeden tezligi sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şemalyň smogyny hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 10 gradusga çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Aşgabat welaýatyna ütkap duran bulutly hawa bolup, hepden ikinji yarymyny atkem gara açykly ýagşy ýagar. Günogordan gün ortagyna vatary ornuny ötgeden tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şemalyň smogyny hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus soğukdan 2 gradusga çenni maýyl, gündüzlerine 1 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar.
Paytahtymyň Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, gepden ikinji ýarymyny atkem ýagşy ýagar. Günogordan demirat günatary ornut gödýän tiýlik sekundda 6-9-dan 10-12 metr etýän şamalyň üstüne hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus soğukdan 1-3 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 8-10 gradusdan 10 gradus ölçenli maýl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyz başy ýanwar aýynyň 10-ny magnit radiýasiýasynyň gowşak gaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz ýanwar aýynyň 10-ndan ýanwar aýynyň 16-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanışyp bolunuz. Eýdi watandaşlar, gyş pasyna howanyň derejesiniň peselýänligini nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun Watan Habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ösenýär. Ähli ötüşleň özünde bolsa halkyň behyry bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir. Hoş sag bolun, edilýär.